Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň studentlerinde ýaragly güýçlerde doly möhleti berja etmeli bolarlar. Käbir paýtaxt universitetleriniň studentleri bu barada habarly edildi. Harby bölümleriň ýatyrylmagy baradaky habardan başga da ýurtda harby borçlar barada kanuna goşmaçylar girdildi. Paýtaxtdaky käbir universitetlerde harby bölümiň ýatyrylmagy barada habar studentler we olaryň enatalary azatlygy gurrun berdiler. Hususan da Aşgabatyň Transport institutynyň okuwçylaryna bu barada sentýabr aýynda habar berilipdir we olardan resmi namalara gol çekmek talep edilipdir. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde okuwyň başlananan ilkinji günlerinde studentler resmi nama gol çekmäge mejbur boldular. Bu dokumente gol çeken studentiň bilim edarlarynda harby bölümiň ýatyrylmagy bilen ylalaşýandygyny we hiç ile arşikatynyň ýokdugyny aýdan bir madda bar. Bu kararyň islendik wagty ütgäp we öňki ýagdaýyna gaýdyp gelip biljekdigi aýdylýan başga bir madda hem bar. Diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrundaş bolan Çeşmeýdär studentleriň sözlerine görä resmi nama gol çekilenden soň dokumentiň göçürmesi hiç kime berilmändir. Bu wagt içinde harby kafedrasy bolan ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylary diňe 40 günlük harby okuw tamamlaýardy. Indi resmi nama gol çekilenden soň olar universitetlerinde harby bölümiň ýatyrylmagyna razylyk bildirdiler. Şeýle hem resmi nama gol çeken studentler adaty harby gullugy berja etmek bilen ylalaşdylar. Diýip studentler gurrun berýär. Olara gulluk möhletiniň näçe wagty boljakdygy aýdylmandyr. Ýöne okuwçylaryň okuwy gutarandan soň indiki ýyl gulluga gitjekdigi ma'lum edilipdir. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde doly gulluk möhleti 2 ýyldan ibarat. Azatlyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä studentler we olaryň enatalary bu ýagdaýdan nägeli bolýarlar. Emma hiç kim garşy çykyp bilmeýär. Çağlary universitetden aňsatlyk bilen hiç ýyly sebäpsiz gowulyp bilinýär. Çağsyny ýerleşdirende hemmeler uly para berdi. Diýip Çeşmeýdär we köpçüligiň kenedem okuwa salmak üçin ýygnan bergilerini doly üzmänligini belleýär. Transport universitetiniň studentleriniň sözlerine görä bu okuw jaýyna para ortaça 12 000 Amerikan dollaryna barabar. Bundan başga da okuwçylar 40 günlük harby okuwyň bahasyny төлediler. Geçen okuw ýylynyň ahyryna ýagny may aýynda studentlerden tölegiň ýarysy 700 manat ýygnaldy. Şu ýylyň 15-nji sentýabryna çelini bu 700 manat ýygyna gaýtyryldy. Diýip Çeşmeýdär resmi çeşmelerde ýokary okuw jaýlarynda harby bölüminiň ýatyrylmagy barada habar berilmedi. Bu aralykda Türkmenistanda harby gulluk barada kanuna ütgetmek girdildi. Oňa laýyklykda hususan da goşun gullugyny ýyda süýşürmek mümkinçiligi göz öňünde tutulýar.